Eý, waý. Humuň üstünden baraýdym öýdýän. Teňňem-aý bular. Eý, Allajan. Teňňe. Eý, bulara seret. Humuň üstünden bardym men, humuň üstünden. Allajan, ýene-de biri. Şuny ýaly humuň üstünden barsa adam dälirýärmi şuny ýaly welin. Däliremesem biri. Hany, ýene-de. Allajan. Gumuň üstünden bardym men, baýlyk üstünden. Teňňe tapdym. Aman bol! Haw! Aman bol, gel bärik. Näme boldy? Gumuň üstünden bardym öýdýän men. Gumuň üstünden? Hawa. Goýsana Aşyr. Hä. Biziň howlymyzda kim hem gum gömdükä? Hany? Hany? Ine seret. Bulara seret. Altyn teňňe. Seret-ä muňa. Gumuň üstünden bardyňmy sen? Sesiňden aýlaýyn, hawa-la ine seret. Şu taýda bar öýdýän gum, ýene bir depeýin men. Her depeňde teňňe gaçdymy? Her bir gezek depýän bir teňňe. Iki gezek depýän ýene bir teňňe. Üç gezek depýän ýene bir teňňe. Her depeňde teňňe gaçýar, her depeňde deňňe gaçýar diýip, bu galyp duran ýeriňe biz ozal käşir gömýändik-ä. Hawa. O teňňe gaçarmy? Ine indi hum, hum tapyldy, hum. Maňa seret, maňa seret. Hum tapaňok sen. Seň kisäň ýyrtyk, kisäň. Näme? Kisäň ýyrtyk-a. Aý, nätdim? Bäş sany teňňe gaçandyr-da. Gördüňmi? Ýör, ependilere baryp gaýda, Aşyr gel. Kisäm ýyrtylan eken-a. Kisäň ýyrtyk-a, hum tapdym diýip. Wah-eý, menem mara tas däldiräpdim-ä, hum tapdym diýip. Gel, ependi agalara baryp gaýt. Özem bäş sany dogrudanam jübimde, kisämde bäş sany bar eken. Aşyr! Näme? Ependilere baryp gaýt, gel, goý piliňi Aldyň-aý weli taşla. ependi diýip. Düýn-ä jüjürlere bar diýdiň, bu günem ependilere bar diýip, ertirem gandymlara bar diýerin-dä, nirä baraýyn men? Ependilere baryp gaýt, men dokajak halyma ýüp gerek, goýamaly ony. Bolýa, bolýa, getir bir çal. Gel. Wah, ir begenäýdim öýdýän-hä. Ö, teňňejiklerim eken-ä. Altyn teňňe. Aşyr, eşik içindäki ýüňleri saldym men, ak gowy ýüňi. Şuny alýaň. Hawa. Horjuny arkaňa atýaň. Atdym. Ependi agalara barýaň. Barýan. Şu goýasyn şuny welin ýöne gögem bolmasyn, agam bolmasyn, saram bolmasyn, ýaşylam. Hiç kimde şol reňk bolmasyn. Diňe mende bolsun. Şu şeýdip aýdaýyn Ependi aga. Ependi aga aýt hawa boýasyn ýöne hiç kimde bolmasyn şol reňk. Boldy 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 aýdaýyn aýdaýyn. Ondan ýöne barda göni gaýt. Boldy boldy men teňňelerimi alyp galdym. Kisäm düşdi. Ondan o ýerde üýşürip goýan ojarymyzy bäri çekmeli. Boldy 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 häzir men derrew gelýän. Bor. Bolýamy? Gitdim onda men Ependi aga. Aşyr göni gel. Bolýamy? Aý ýagyş näme ýagýarsyň eý, Aý töweregi sil edip eý, Aý gelin nirä barýarsyň eý, Keten köýnegiňi öl edip eý. Ependi aga! Aý Ependi aga! Ependi aga! Öýde adam barmy-ow habarlaşmaga Ependi aga? Ýok kaýa. Ependi aga! Aý Ependi aga! Ependi aga? Ha öýdemi? Näme? Geliber! Barýan, barýan Ependi aga, barýan. Essalawmaleýkim. A waleýkim essalam. Saglyk gurunlykmy? Hudaýa şükür häzir ädigimi çykaryp Ependi aga. Aý gel Aşyr gel. Essalawmaleýkim. A waleýkim essalam. Gowmy Aşyr ýegen? Hudaýa şükür gowmy özüňizem Ependi aga? Hudaýa şükür gowmy goňşy golam. Hudaýa şükür gowmy özüňizem sag-aman oturamysyňyz? Hä iýlen çalan. Hudaýa şükür. Bolýa bolýa. Goňşy golam. Goňşy golam. Gelnejem dagam, daýzam dagam hemmesi gowumy? Ha saglyk. Jigilerem gowumy? Saglyk gurgunlyk. Bolubilýär, bolubilýär. Sag-aman oturanmysyňyz? Hawa Aşyr ýegen oturandyr. Aý bir bir mellek işledim-de bar-a. Bir çaý içäýin diýdim. Oňarypsyň. Tüýs jaý wagtynda gelipdirin onda. Hawa, çaýlaşaly. Hawa, hawa, çaýlaşaly. Al. Çaý bir gowy zat-da, Ependi aga. Al. Mallar gowumy Aşyr ýegen? Hudaýa şükür, mallar gowy. Siz özüňizem gowumy? Hawa, Hudaýa şükür, gowy. Wiý, men näme üçin gelenim ýadymdan çykypdyr ahyryn. Hä, gezmäge gelensiň-dä? Ýok, gezmäge däl, işçilje, ýumuşçylja geldim. Şeýlemi? Hawa. Beh. Ine öýdäki Hawa. keýwany. Hawa. Ine şu. Ýüňleri bar. Aha. Şuny boýamaly diýdi. Boýarys. Hawa. Ol haly ýuwurtjak bolýar. Bolýar, bolýar. Hawa. Ondan hemmesini boýamaly indi şuny, hemmesini boýamaly. A boýarys Aşyr ýegen, boýarys, boýarys. Nähili reňke boýamaly? Reňki şu dünýäde ýok reňk diýýär. Dünýede ýok reňk. Ýaşylam bolmasyn, gyzylam bolmasyn, saram bolmasyn, gögem bolmasyn, agam bolmasyn, gara-da bolmasyn, mämişem bolmasyn, gülgüne-de bolmasyn diýýär. Dünýäde ýok reňk bolsun diýip dur-da ene, Ependi aga. Beh! Şu ýüňleri. Dünýede ýok reňk. Dünýädäki ýok reňk dünýede ýok on ýaly reňk başga birine meňzeş reňk gerek däl diýip ýöne zat dur-da. Beh! Men haçan gelmeli indi? Aşyr ýegen. Hä. Onda sen bar-a. Hawa. Neme? Aha. Haçan gel diýsene. Hawa, haçan geleýin? Onda haçan gel diýsene sen. Haçan geleýin? Häzir Onda sen bar-a. Hawa. Aşyr ýegen. Hawa. Bir duşenbede gelme. A bolýa, bolýa, onda sişenbede. Sişenbede onda-da gelme. Bolýa, a, a, ça. Çarşenbede Ha. Gelme, gelme. Çarşenbede-de gelme. Onda-da gelmäýin. Gelme. A pen Penşenbede Gele, geläýin. Ýok. Aý, şonda-da gelme. Şo penşenbede-de gelmesene. A, Anna, annada asla gelme. Asla geläýme annada, bomy? Ependi, ola bir şenbede Sen, geleýin. şenbede. Şenbede, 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 şenbede. Ýok, şenbede gelme. Onda-da gelme şenbede. O ýekşenbede Ýek, ýekşen, ýek. Ýok, ýekşenbede bar-a. Geläýmegin-ow ýekşenbede. Şu, seret, şu günler bar-a ýaňky sananymyz. Duşenbede gelme. Onsoň sişenbede gelme. Çarşenbede gelme. Onsoň penşenbede-de gelme. Annada asla gelme diýdim dämi? Hawa. Onsoň bu şenbede-de gelme diýdim-ä, hä? Gelme. Ýekşenbede-de, aý, onda-da geläýme, ýekşenbede geläýme. Bormy? Şu aşyr ýaňy şu günlerden başga günleň haýsyna gelseň geliber, bolýamy? Şo diýen reňkiň taýyn bolar. Ýaňky günleň düşýän günlerde gelme. Galan günüň haýsynda gelseň geliber. Men boýap goýaryn aşyr ýaňy. Ependi aga onda gün galmady-a bir hepdede gün galmady-a. Ýekşenbede gelmesem, sişenbede gelmesem, çarşenbede gelmesem, penşenbede gelmesem, Annada gelmesem, şenbede gelmesem, ýekşenbede gelmesem, haýsy gün geleýin maňa, maňa gün galmady-a onda. Ýok, saňa gün galmady welin bar-a Aşyr ýegen. Bi maňa reňklemäge reňk galmady-a, how, Aşyr. Bolýa, Ependi aga, sag boluň onda, men-ä turdum onda. Bor. Bor, sag oturyň onda, çaý. Çaýlap gidäý Aşyr ýegen. Bor, bor, sag oturyň Ependi aga, bolýa. Ýok, çaýlaýmaly. Bolýa, sag oturyň, sag boluň, sag boluň. Beh! Gör muny! Häzir toýa gelýär-ow Ependi aga. Gelýärmi? Hawa, tanaýan-ow men ony. Sen nädip tanaýaň ony? Öňem tanaýan. Ýene tanaýan. Aý, öň kän oturdyk oň bilen. Kim Ependi aga bilenmi? Hawa, tanaýan men ony, tanaýan. Haý, ýigitler! Armaň, how! Salowmaleýkim Ependi aga. Waleýkim salam, saglyk durun ýigitler. Gowumy, armaň. Bar bol, bar Haý, bol. tüweleme. Toýa başladyňyzmy? Sag bol. Haý, gutly bolsun tüweleme. Sag bol. Hawa, oň bolsun. Sag bol, sag bol Ependi Haý, aga. tüweleme, tüweleme ýigitler. Bir gören ýüzüm öz-ä senem-ä bolun balam. Menmi? Hawa. Tanamadyňmy meni? Ýa bir tanaý, bir gören ýüzüm öz-ä bu. Aý, pikirlenem tanamadyňmy? Pikirlen, pikirlen. Pikirlen. Be, pikirlensem bar-a, neme ol? Ene. Näme diýip? Näme şo? Çümmük. Çümmük däl, o, jüjür. Ha? Jüjür. Wiý, jüjürlaý bir kiçijik zatdygyny bilýän-de bar-a. Bunam sen, aý, ha, tanaýan sen. Tanadyňmy? Ha, tanaýan. Bilýän-ä tanaryn. Hawa, bu geçen toýda. Tanadym, kim men? Tanaýan häzir. O geçen toýda bile bolduk. Hawa. Oturdyk ýanynda çaý içdik. Hawa. Hä? O kim men? Aý, neme sen? Kim? Ol Daňatar. Näme? Daňatar sen. Daňatar dälä men. Daňatar ho sen. Ýanynda oturdyň-a çaý içip, Daňatar da sen. Ýok, ýok, Daňatar däl, Ependi aga. Daňatar ho sen, Daňatar-a waý. Daňatar däl how, Ependi aga men. Waý, sen-ä Daňatar geçen ýyl men bir ýadymda saklaýan-a, şol bir on ýyllap ýadymda saklaýan men, hawa. Sen Daňatar. Aý sen on ýyllap saklabilmänsiň ýadyňda. Daňatar däl men. Daňatar how sen. Tananok kenary tanaýany. Daňatar how. Jan dogan daňatar däl men how daňatar däl men. Ýok. Aý beýtmesene how daňatar men seni tanaýan-a daňatar how sen how. Kim how o daňatar? Daňatar men köçämde-de ýok. Waý daňatar sen. Daňatar däl-ow agam men. Daňatar däl men. Men daňatar däl, däl, däl men daňatar däl. Men diýemok o diýer-ä how. Däl-ow Ependi aga men daňatar däl. Ýok, kim sen? Men Gündogdy. Wiý, aý ýadyma düşdülaý. Aý bi arasy ýarym sagat-a how, daňatar. Onsoň Gündogýa-da oň üçin Uly goh edip durmak nämä gerek-aý? Daňatar Gündogdy arasy bir ýarym sagat-a ho. Aý, Daňatar oňarýaň-aý senem. Gündogdy ho. Wiý, he, Gündogdy. Aý, Gündogdy, Gündogdy ýarym sagatda arasy. Oň üçin goh etmek nämä gerek? Aý, oňarýaň-aý. Aý, oňarýaň. Kim? Gündogdy. Gündogdy-aý meň adym. Gündogdy agam! Borlaý, daňatar gaharlan. Ýa şu gojar kelläňe geýdiň nädip? Men Gündogdy. Bilýän men. Ýöne o daňatar diýen soň daňatar diýäýsin daňatar aga. Araňyz ýarym sagat eken-ä. Düşündim men ine daňatar. Hä, men daňatar däl. Gündogdy men. Ha ýigitler gowumy? Ýagşy ýagşy. Çagalar öýler goňşy golam ilen çalan. Gowy gowy Ependi aga gowy. Gowy gowy. Aý bolýa gowy bolsa. Özüň gowumy Ependi aga? Hawa gowy Hudaýa şükür. Senem görünýäň Ependi aga. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Näme gaýdyberipsiňizlaý? Aý sizem badyňyzmy aý ýa? Eý ýaman çalt gelipdir bular. Eý çalasyň aý siz tüweleme. Hawa. Bizden çalt gelipsiňiz aý. Hawa garaşyp garaşyp halys ýadadyk how biz size. Men senden gaty görýän aý. Nämäni? Garaşman gaýdýaň köplenç sen. Hä siz garaşyp gaýtdyňyzmy şu taý? Hawa şumat sen garaşan azajyk garaşypdyň aý biziň gelenimize aýam bolmady intäk. Bir güleliň Ependi aga. Hawa hawa hawa. Heý bizem degişmäne gülüşmäne geldik Ependi aga. Degişmäne gülüşmäne. Hawa hany bir degişmejik aýdyp bersen Ependi Aý aga. size baryp bir degişip gülüşäýeli size geldik-dä. Ýörite. Beh, şeýlemi? Hawa. Aý ýörite geldiňiz. Hawa ýörite size degişip gülüşeli geldik. Degişme diňlemäge geldik. Hawa. Ýörite. Haw, degişme diňlejek bolsaňyz öýüňe çagyrmaly ekeniň-dä, how. Beh, gowy degişme eken. Menem bilýän bir gowy degişme. Aýtsana. Aýdan aý aý. Biriniň bir ullakan bagy bar diýe. Hawa. Hawa. Aý şeýle ullakan diýýä doba. Hawa. Aý şu bagymyň iň çür tepesine çykyp göreýin bir gün dyrmaşyp duramyň bi. Ýaňky. Aý şu ýaňky dyrmaşyp barýamyş. Şu iň soňky şaha ýetip ýetmänkä Hawa. bir aýagy sopup ýykylypdyr. Ýaňky. Bäh. Aý şu degişmäni özümem halamadym-laý ýöne. Ana şo taý gowy boldy. Aý şo taý aýdylýan ýeri-dä şol. Eý, häzir oglanlar çaý içeliň. Sowa, çaý. Gelneje. Sen käse, bulary käse. Käse alyp gelmediňmi özüň? Käsäňi Meň öz käsäm bar. Beýlemi? Sen käse getirmediňmi? Alaýma ekeýiň-dä maňa-da, how. E, men bir käse şuňa bolsa. Bolýa, bolýa, käse bolar. Hä, gelinjeň gelsin. Hawa. Ýigitler, onsoň bar-a, naharam bolar häzir. Gelinjem ýokmy öýde? Wah, şu wagt bir ýakyn garyndaşlaryna gidendir, hawa, gezmäge gitdimkä diýende, ýakyn garyndaşlar toý etýär diýdi, şoňa gidip geljek. Aý, tüweleme, aý, ýöne Ependi aga, her gezek gelemizde ýeňňem ýok, aý, şu garyndaşlaryna köpräk gezmäne gidýär öýdýän diýýärler. Garyndaş känmiň? Şeýlemi? Hawa. Aý şu kän gezýär-ä diýýärler özä. Hawa, hawa. Diýýärler? Diýýärler, Kim diýýärler. diýýär? Goňşular? Goňşular? Aý goňşular diýýär. Goňşy bolanlar. Haýsy goňşular? Bi sag tarapky goňşularmy? Ýa bi çep tarapky goňşularmy? Ýa arkadaky goňşularmy? Ýa bi öňdäki goňşularmy? Be, bulaň haýsysy diýýär-how? Aý ýa, Ependi aga. Men näme adam ýamanlap ýörendir öýtýäňmi? Hemme goňşulaňam diýýä. Hawa, hawa, hemmesi diýýä. Hemmelem diýýä. Hemmesem diýýä, hä? Diýýäler. Aý, näme o ýakyn garyndaşlaryna gitdi diýýän-ä. Hawa. Geler-dä häzir. Aý, şu gezegen diýýäler ýöne. Hawa, gezegen diýýäler. Hawa, garyndaş kän diýýäler. Hawa, hawa. Eý, bir azaşyp, tozaşyp. Iň ýakyn garyndaşam men. Hawa. Biz-ä geläýenoý käwagt. Geler Ependi aga, geler. Geler, geler, geler. Hawa, onsoň näme arzuwyňyz bar, ýigitler? Men arzuwym bar. Arzuw etýänsiňiz-ä diýýäň. Hawa, arzuw edýänsiňiz-ä. Hawa, edýäs arzuw. Hawa, edýäs arzuw. Aý, bulam arzuw edýär, bulam arzuw edýär. Hawa, hawa. Näme arzuw edýäň? Sen näme arzuw edýäň? Meň arzuwym gyjak çalsam diýip arzuw etýän. Aý, tüweleme. Gyjak çal. Sen çalarsyň sen. Çalaryn. Çalarsyň. Çalarsyň, çalarsyň. Men dutar çalsam diýip arzuw edýän. Senem çalarsyň. Ependi aga seň özüň näme arzuw edýäň? Menmi? Hawa. Häzir bar-a, ýeňňeň geler. Hawa. Myhmançylykdan. Hawa. Öýe geler ol şu nanyň ýüzüne sary ýag çalyp, iýsem diýýän. Hawa, sary ýag çalyp. Sary ýag çalyp. Aý, şol arzuwyň oňa gowy eken-aý Ependi aga. Sen näme? Men bar-a men, Ependi aga. Men bir uçsam diýip arzuw etýän-aý. Oho, bu göwräni nädip uçjak-how? Ýok, indi ganatym bolsa, aý, bir uçsam diýendir. Nirä uçjak-how? Aý, Ine uçduň-da sen. ýokaryk, şu al-asman, aýny mysal üçin, Aý uçsam diýip arzuw etýän, Aýa. Aý, tüweleme. How, menem, hawa. Sen näme? Menem uçsam diýip arzuw etýän. Nirä uçjak sen? Senem Aýa. Men uçsam, he. Hä. Men Güne uçjak, Güne gonjak. Güne. Güne. Eý, pekge! Hä? Gün uçsaň, Gün ýakar-da-how seni. Näme men samsykdyr öýdýäňmi? Gije uçjak. Hä, onda bolýar. Hawa, Gije uçsaň bolmazmy? Aý, bolar, bolar, Onda bolar. bolar. Gije gonsam. Bolar, bolar. Gije uçsaň bolar. Ha, gün ýaşansoň uçaýarsyň-da. Hawa. Irden hem öýe gelerin. Hawa, irden. Bolar-da şu. Hawa. Hawa. Ependi aga, Hä. oglanlar, şu gülüşdik, degişdik, indi ýöräýeliň, hä? Hawa, aý, hawa. Wiý, wiý. Wiý, aý, ýöräýeliň diýýär, adyma düşäýdi, gowy boldy-aý. Hawa. Ependi aga, bir haýyşym bar-da. Näme haýyşyň? Şuň bilen bir jedelim bar meň. Näme, näme jedeliň bar? Şundan meň bir algym bar. Näme algyň? Hiç zat. Berenok-da. Ýöne gatladyp ýör-ow Ependi aga. Aldap ýör. Hawa, mydama aldaýar. Näme diýip aldaýar? Aý, ber diýsem, men nirden bereýin, mende ýok diýip ýör-dä. Badyrym bilýän şunda, Badyr. Ýok, ozal aldymy senden? Aldy menden. Be. Ýok, Ependi aga Ozal maňa. aldyňmy? Ýok, men almasyna alypdyryn. Ýöne hiç zat ber diýýär, men näme berjegimi bilemok-ow, Ependi aga. Gün beren aga maňa hiç zat ber diýip. Ol haç, haç, haçan aldy ony? Aý, epesi wagta bolandyr-la. Şeýle. Hawa. Kiçiräkkäň aldymy ýa ol ort, Aý, ýa. orta ýaşda aldymy? Aý, ýok, o wagt ýöräb-ä bilýän ekenim. Kiçiräk bolýyn. Kiçiräk-ä? Ýöreýärdik o wagt. Be. Hawa, ýörjen, ýörjen. Hiç zat aldy, hä? Hiç zat aldy. Indem berenok. Indem berenok. Näçe berenok? Ýok, näme berjegimi bilemok-ow, Ependi aga. Waý! Hiç zat ber diýýär, men nirden alyp bereýin hiç zady? Ýok, sen hiç zady nirden aldyň aslynda özüň? Meň özümde bar öň. Öň bardy. Bardy mende. Bulam aldy. Bulam aldy. Sen şo hiç zady aldyňmy? Alypdyryn öz-ä, aldy diýýär, alypdyryn owa. Ýok, alypdyryn, aldydyr diýýär, oň ýaly bar-a, gümmüsümmi gürrüň etmesene. Aldyňmy, aldym diý. Aldym. Aldymy? Aldy. Aldym. Sen şony ýaz aýy berdiňmi ýa güýz aýy berdiňmi ýa gyş aýy berdiňmi ýa bir tomus aýy berdiňmi? Men men näbileýin o wagt men çaga. Aý, howa-ra açykdy öz-ä. Nä, ýagyş ýagýardymy? Ýagyş, ýagyş ýok, açyk howa bar. Eý, ýagýardy dämi? Ýagýardymy? Eý, seň ýüzüňde bir suwa görünýärdi. Wiý, derdow, derdow. Derleýärdi. Derläpdi-ow, derläpdi. Aý, tomusdyr-la şol. Tomusmy? Tomusdyr efendim. Onsoň şu, şo wagt şu possun bar-a. Hawa. Reňki sarydymy şo hiç zady bereňde? Hä? Aý, Ependi aga, ondan alym almak üçin muň reňkiniň näme tapawudy bar? Bir esasy şoň reňki gerek şu wagt. Şo hiç zady almak üçin reňk gerek. Aý, Ependi aga, sarydyr-laý şo. Hawa, sarydyr-laý. Sary şi. Şu sarydan başga reňk geýenak, men-ä dikdim. Sarydyr-laý diýmesene. Sarydyr-laý näme-aý onuň? Dyrlaýyň näme? Dyrlaý gelýär usta. E, dyrlaý bolsa owal aldygyň, almadygyň bir hili gümana bolýar. Hawa. Şo dyrlaý bolsa seň almadygyň bolýar how. Sary dyrmy? Hawa, Göni sary sarymy? dyr. Sary diý. Sary. Dyrlaýyň aýyr indi. Dyrlaý aýyrdyk, sarydyr. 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 Sarydyr, boldy. Sarydyr. Onsoň, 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 onsoň. Şo wagt saçyň ösgündimi? Ýok, syryldy. Onda ýa saçyňy syraýjakmykak sen? Nämä ber, o nämä ber, o Ependi aga. Ýo şo hiç zady almak üçin şo edil öňküsi ýaly bolmaly-la how adam. Şol. Şol, şol eşikde bolmaly. How Ependi aga. Şo sypatda bolmaly. Şo sypatda bolmak üçin men nädip men ýedi ýaşyma baraýyn how Ependi aga. O men ýedi ýaşymdadyryn-a bolsam bir. Ýedi ýaşyňda dälsiň how, bilýäň-ä how, uluraksyň. Aý bir 17 bolsun-da. Ýok, ondanam ulurak bolaýman. Aý ondan uly bolsa meňkiden geçýäň-ä ýaşyň onda. Şeýlemi ýa? 27, 27. 27? 27. 27. 27. Aý bolýa şolam bolýa. Bolýa, bolýa. Bor onda. Aha. He, boldy. Ondan soň hiç zat sen beribileňok-da heniz, hä? Men nirden aljagymy bilemok. Meň bermek niýetimde Eý, sen alaňda alypsyň şony, ony nirden aljagymy bilemok diýmäň näme? Hawa. O nähili bileňok-ow? Alaňda aldyň. Alaňda alyp, Aldym. hezil edip aldyň ony. Hawa. Indi bermeli bolanda ýok ol. Ýa nirden alaýyn? Nirden alaýyn diý. Goý. Ber-ow, ber şonsyny. Hiç zat berip bilemok-da men. Nädip berjegimi bilemok, hiç zat. Öwretsene şu. Öwredeýinmi? Öwredeýin. Öwret Ependi aga şuny. Çäýnek. Hawa. Çäýnek? Çäýnek. Hawa. Beýle ursaňam çäýnek. Hawa, çäýnek. Ha. Beýle ursaňam çäýnek. Hawa. Beýle-de çäýnek. Hawa. Beýle-de çäýnek. Aý, hawa, Ependi aga, pyrlanyň bilen näme bolsun ol? Hawa. Şunça ursa-da. Indi galdyr şony. Ýokary galdyr. Galdyr. Ine. Galdyr. Galdyrdım. Aşagyna seret. He? Ýok, kow çäýnegiňde. Aý, hawa, seretdim. Keçe. Hawa. Näme bar şo taýda? Hiç zat. Ana şony alla gidiber hawa. Ana şo seňki şol. Ana ne diýip etdim. Ana bergiden çykdy diýdim. Hey, hey, sag bol Ependi aga. Hey, Taňry ýalkasyn. Beh, bol, aýdaý dogrudan hem eý. Ana, ana eý. Hawa. Ana. Üzülişdik. Indi azar beräýmegin, üzülişdik. Hawa. Ana. Näme edeli? Aldyň dämi hiç zady? Hawa, aldym. Ana nesip etsin. Hawa. Ana bergiden çykdy. Hawa, bergiden diýindi. Aý, ýigidi, hiç zat gerek bolsa habar tutaýgyn, how. Hawa, aýlanaýgyn. Bor, Ependi aga. Hawa. Senem sag otur. Sag bol, Bolýar, ömrüň sag bolsun boluň. Ependi aga. Ömrüň bolsun. Ha bolýar. A bergiden çykdy. Hawa, hawa, bergiden diýindirdiň. Aý tüweleme, bolýar, bolýar. Aý dogry daraý walla. Barýan, barýan. Şu Aşyr bilen ojar ýygmana gidäýeli diýdik-dä, şu ýygan ojaryny daşaýyn, onnoň men baraýaryn. A men diňlejekkäm indi? Ýok, men özüm baraý. Barýan, barýan. Alla da bir barmasam goýmaýa. Aý, bar-da onda. Bolýa, bolýa. Näme diýýäň? Näme, näme boldy, näme boldy? Ýürege düşdüňiz-aý, gutarmadyňyz gürrüňizi. Ýöne hymysymy hymydy. Kim aýal? Ependiň aýaly. Ependiň aýaly? Hawa. Heýjanmy? Hawa, heýjan. Näme gürrüň etdiňiz? Aý, öýe girjekkä howlugýan diýdi-dä, ondan görüşdäýde gürrüň edäýeli diýdim-dä. Howluganda şonça gürleýärmi şol? Arkançylykda bolsa ony bilemok näçe sagatda gürleşjekdigini. How ikimiz ojar ýygmaga gitmeli how. Ýok men barýan diýdim-ä ojar ýygmana ýöne Aşyr ussada gaharlandy ýaly hiç zat ýog-a menem ýanyňa dostlaň gelende Ependi agalara gideňde nirä gitdiň diýip soramag-a men näme işläp ýörsüň diýip. Düşünä düşünä keýwany. Men ojar ýygmaga gitmeli diýip aýtdym-a gün guşluk boldy-a seret oňa. Näme diýsene Aşyr şu keýwany bir diýmesene maňa şu ojar ýygnan bolsa ýygnan bolýyn keýwany diýme maňa. Men näme diýeýin onda saňa? Näme diýeýin? Öýdäki diý, keýwany diýseň bir hili ullakan, ullakan aýal ýaly bolup görünýän-dä. Haw, sen öýde bolsaň öýdäki diýerine, sen öýde bolaňok-a, how. Ol-a öýde bolmak diýip öýde boldum-a. Hawa diýdi, iki sagat öýde boldum, men iki sagat saňa öýdäki diýdim. Sen gitdiň-ä ondan soň keýwany diýýän-dä onda men. Men bir zat etýän bolýyn, derrew gaharlanyp başlaýan. Gaharlanma, hany men saňa näme alyp bereýin? A? Men saňa bir sowgat alyp berjek bolýan, sen düşün-ä bir zada. Nämäň sowgadyny? Aý, bir, bir göwnüňe ýarar ýaly sowgat näme alyp bereýin? Mata alyp bereýinmi? Ýa Sygyr saga ýaly bedre alyp bereýinmi? Ýa odun alyp bereýinmi, ýa mallara iým alyp bereýinmi, näme alyp bereýin? Näme diýsene Aşyk? Hä? Men seň şu boş gürrüňleriňden halys doýdum. Dur! Maňa, maňa sygyr sagar ýaly bedredem gerekkä, mallara iýmem gerekkä, sygyra otam gerekkä. Seň şu janyň sag bolsun, maňa zat gerekkä Aşyk. Doýduňmy? Doýdum men seň şu Zat gürrüňleriňden, gerekkämi? zat gerek. Eý, Allajan, seňem doýan wagtyň boljak eken-ä, keýwany, wiý, öýdäki. Öýdäki. Sen onda häzir men öýe gidip gelýänçäm. Ýa sen öýe gitjek diýmediň-ä, aňyrky baýyrdan ojarlar ýygnajak senem öýe daşa diýdiň-dä maňa. Ýüp ýok-da, ony ony çykamaly ahyryn ýüpi. Hä, onda öýden ýüp alyp Men geljek öýden ýüp bolýa. alyp gelýänçäm sen şu ojarlary Bolýa, ýygnaber, bolýa. bolýamy? Bolýa, bor. Keýwanym. Wiý. Keýwan, keýwany diýme-a, Bolýa, diýdim-ä bolýa, aşyr bolýa. maňa, öýdäki diý, öýdäki diý. Öýdäkim. Men öýden çykamok-a, bura öýden çykamok, çyksamam yzyma giremok, bilýäň-ä. Indi diňle sen. Hä. Men şu keýwany sözüniň aýdanyňy sen birhili başgarak düşünýäň-dä. Bir hili uly görünýän-dä Aşyr men uly Ýok, diňle görünýän-dä. men keýwanym diýýän men keýwan diýmek asmandaky iň owadan hem ýiti ýyldyzyň adyna keýwan ýyldyzy diýýärler. Ana ezizim. Keýwany ýiti ýyldyz bolýa-da. Hawa, keýwan Bolýa ýyldyzy onda. diýýärler. Ana, men seni ýyldyza deňeýän-ä, meň ýyldyzym-a sen keýwanym. Baranda o ýüp getir-de ojar ýygnamana Hany gideli. senem ony ojarlary ýygna-da men ýüp Bolýa. getireýin. Aý, şeýtsin açyla-how, keýwanym. Kakasy. Hä, geldiňmi keýwany? Çaý geldim. Haý, gulagyň aşyňlandyr. Ýaňy seň oglanlar geldi-de bara, hä, ýeňňeň gelse bara, naharam bişirip berer diýip gürrüň edip otyrdyk, o gidäýdi olar, gijä galyp geldiň-dä. Hä, şeýlemi? Aý, Hawa, oňapdyrlar. gulagyň aşyňlandyr. Şyň, hawa, hawa, şyňlady şu, sag gulagym şyňlady. Sag bol. Mehmet-ä ol kakasy. Ýaňky bar-a ol, o zat-da. Näme o zat? Aýdyber, aýdyber. Nirä gitdiň? Menmi, men şu Amangüllere gitdim. Şeýlemi? Hawa, Aşyr ýegeniň aýaly bar Amangüllere, şolara gitdim. Hä, hä. Onsoň ýaňky olam bar-a Amangülem kökenli ýüzük alypdyr. Kökenli ýüzük alypdyr? Don alypdyr, nagyşlyja, owadan. Tüweleme. Nesip etsin diýdiňmi? Onsoň ýaňky gulak halka alypdyr. Ýo, nesip etsin diýdiňmi? Diýdimmikäm? Diýendirin-ä. Bolýa, bolýa. Aý, hawa-la, diýendirin. Aý, diýensiň-dä, Ýadyma diýen. düşenok-da, Diýensiň. diýdimmikäm? Onsoň ýaňky bar-a, Hä. keteni alypdyr. Keteni. Her tüýslüje reňkinden. Bä. Ýaşyl, gök, sary, gyzyl. Her tüýsli reňkinden-dä. Hä, her reňkinden. Hawa. Onsoň kakasy ýaňky onsoň neme-dä? Näme? Maňa-da. Saňa-da. Hawa, maňa-da. Hawa, saňa-da. Näme saňa-da? Näme maňa-da? Ýok, ýaňky, maňa-da. Saňa-da. Ýok, kaka, sen hem sada-da. Näme diýýäň? Neme diýýän-ä? Näme diýýäň? Ýaňky Amangulyň alanlary bar-a. Hawa. Şolary maňa-da. Şeýlemi? Alyp beräý-dä diýjek bolýan. Şeýlemi? Hawa. Bi, keýwany. Hä. Şu seni. Meni. Seni. Meni. Hawa. Maňa alyp berdiler-ä. Waý, hawa-da. Maňa alyp berdiler. Berdiler-dä. Hawa, alyp berdiler. Ana, şondan soň maňa zat alyp berenoklar-da. Kakasy gowy-da. Şonda saňa başga zat näme gerek? Hawa. Degişgen ekeniň-ä kakasy. Degişýändir öýdäýme, oýun etýänler. Hä, şeýle. Alyp beren, keýwany alyp beren. Ol dört görnüşini alan bolsa, men saňa bar-a, iki görnüşini alyp bererin. Wiý, 22 görnüşini alyp bererin, hawa. 22? Hawa. Waý, kaka, sen şeýle bir gowy-da. Gelýäler. Kim gelýär? Gelýäler. Kim Ýap, gelýär? gapyny ýap. Arassa howa gelip dur-a. Ýo, ýap gapyny, Näme üçin gelýäler. ýapaýyn? Kim gelýär? Bi algydarlar gelýär, algy. Algydarlar gelýär? Ýap gapyny. O, nememi, sorasalar? Öýde ýok. Ýok diýeýin. Men öýde ýok. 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 A, onsoň şu bir zat sorajak eltäý diýseler seň ýanyňa eltmäýinmi? Men öýde ýok. Ýok, ymykly ýok. Ýok men öýde. Boldy. Boldy kaka. Bol derrew. Derrew git. Kaka sen Men häzir. öýde ýok. Aý, aý, Zeňňe diýsin näýleý? Teňňe diýen ýalylaý. Salowmaleýkim ýeňňe. Salowmaleýkim. Ýeňňe. Neme, Ependi aga barmady? Hawa. Hä, bar. Ýok, ýok, ýok. Ýaňja da bardylaý. Ýok, ýadyma düşdi, ýok. Nirä gitdika? Ol nämä gitdi? Ol, ol bar, o, o aşyr ýegenlere gitdi. O aşyr ýegenlere ýaňy baranymyzda ýokdy ol. O ýaňja şolarda. Bardyr, bardyr. Bardyrmy? Ýaňy ýok ataýda. Ýok, hiç kim ýok. Hawa. Şolara gitjek diýip gitdi-dä. Ýok indi. Ýok. Hiç hili ýok. Eý, bolsa-da ýok eken-aý. How, nämäňe begenýäň, how? Bolan bolsa algymyzy alardyk-da, nämäňe begenýäň? Alan bolsaňam sogardyk-da, şoňa begenýän. Ýör, ýör, ýör. Ýör, ýör, aşyr. Ýeňňe, wiý neme? Keýwany! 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 Näme? Ker açdyňmy? Kim? Sen ker açdyňmy? Gygyrýan bolup hä bereňoga. Ker açdyňmy? Eşdemog-a. Näme üçin eşdeňok? A sebäbi sen öýde ýog-a. Sen ýaňy özüň aýtdyň-a, men öýde ýok diýdiň. Eý, kakasy. Men öýde ýok. Şu ýatkeşligiň ýokdy. Ýok, sen öýde. Men öýde ýok. Ýok. Men ýok. Men öýde ýok. Sen öýde ýok. Men öýde ýok. Ýok. Ependi aga bar-a. Hawa. Mydama biziň üstümizden gülüp aýlanyp ýör. Eý, ýa bergisini bermän aýlanyp ýör. Geliň şoň üstünden bir gülüp göreliň. Güleliň. Eý, şeýdeliň-le. Şu mallarynyň ýanyna aýlanmana gidipdir. Şeý, hawa. Häzir gelse bar. Aha. Bir bahana tapýas. Aha. Üstünden gülýäs. Bolýarmy? Bolýarmy? Eý, öňünden gülkim tutýar. Eý, şeýdeliň-le. Men için ýakalyň-la. Şeýdip men häzir men gülkim tutdy. Görürs häzir kimiň üstünden gülýänini. Nirde kaýpen aga? Maldan gelmezmika? Malla aýlanmana gitdi diýdi, ýaňy ýeňňemiň ýanyna bardym. Mallar şu gapdalda bolaýmaz, görür. Ýör, ýör, ýör boldy. Ay Efendi aga! Efendi aga! Efendi aga! Efendi aga! How! Ay Efendi aga! How! Ay baba Efendi aga! How, Efendi aga! Efendi aga bärde mi ay? How, Näme boldy? Näme boldy? Geç, geçsene. Geç eýle. Dur. Dur, sesini çykarmaýyň o bir. Hawa. Ses, ses çykmady. Bolýar. Hey! Hey! Ay Dur, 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 sana var. Ha. Geplemäýin o. Bulaşdyrýaňyz zary. Hemen bulaşdyrýan. Dur, dur, dur. Dur, gepleme ine. Ha, aýtjak. Hawa. Hey! Näme boldy? Ay day, Ay, day, Efendi aga, ne, näme boldy? Nemelay? Näme? Ay siz oňarmaýaňyz, başarmaýaňyz lay. Ne ben başarmam? Aýtsamam başarmaýaňyz. Ay ay ne başarmam? Ho, ho, ho. Ay Başararsyň. Başarar, näme Ömür başarar? bolsun, Efendi Efendi aga? aga. Ho, olay. Bolly bolly ýok. He. Men sen Hey diýene. Hawa. Şu sesimiň bara. Hawa. Nirek ýetýänini barlaýanlaý. Ha. Hey ýetýän. Hawa. Ine. Hey! Ha. Ha bizimkine barlar ne Efendi aga? Barlar, Efendi aga. Nereye yetýän Hani, barlar. hani, Barlar, Efendi aga. Hani ine barýar. Hani? Ha. Ay Niye onun ana ana bastı. Ha kuma ulaşıp yatır ana. Hani sen sen. Duyurmadı mı? Hani sen sen mi yıkıran? Hani sen buyur. Ha sen kim ana ana. Ana kısa adamın yanına düştü. Oho, Gördün mü ana? Ağır yazığı. Ha, senin mi? Ana kuma irkitti ana. Ayır lay sesin ayır. Hani hani sen var la. Hay! Ey sen kim ana ağır kocorun yanına düştü. Ağır kocorun. O zorun yanına. Ha ana ana ana. Başrağa düşen eken. Hey, hey, gördün mü? Gördün mü? Hawa. Ey sen kısa buyur. Hani? Yok ey tikkin sesi kattı gitti bulankidan. Dikkin sesi kattı etti. Kattı gitti. Efendi aga, negen sesim marlak görsene. Hadi hadi sen sesin var lan. Hadi. Dinle efendi aga. Nirek yeter ki gov çılın bilen. Boldy. Yürek yürek bilen. Esası var ha. Aha. Yürek bilen gıygırmalı. Boldy, Yürek boldy. edýän işini ýüregiň bilen etmeli. Düşündüm. Ýel alyber, Düşündüm. ýel alyber. Hey! Ylga yzyndan. Ylga. Efendi Ylga. aga, Ylga. hani indi men sesim? Bu günä gelmeýär sen. Bugün ne gelmeyen? Ýetjek bol, ýetjek bol sesiň yzyndan. Ylga gatyrak ylga. Ay pot düş ylga bol how. Bir bir bir. Hani gyýyr, gyýyr. Hay! Ana, sen kebir ettin. Pot düş yzyndan var ya gatyrak ylga. Ýere atmak, tutjak bol. Hani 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 hani. Hey! Ey ana, tepe. Geçti, geçti, çıktı gözümden. Allah! Yet, tutacak bol, tutacak bol, Allah! Ýaryndan öňe geçdi-ow. Ylga gatyrak. Ylga, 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 ylgaber. Ylgaber. Aý siz kim oýnajak bolýaňyz diýsene. O men siziň tutan guşuňyzy ütük goýdum-a. Kakasy diýýän-ä. How. Bu indi oglumyzam-a öýermeli wagtymyz ýetäýdi öýtýän. Hä, oglumyzy. Hawa, oglumyzy. Ine, oň deň-duşlarynyň bary öýlendi-dä, indi bizem ýeke oglumyzy öýerip, bir gelnimizi dulumyza geçirip, iki aýagyny jüp tutup oturaýsam diýip arzuw etýän-dä gije-gündiz. Arzuwyň-a gowy, keýwany. Ýöne bi harajat ýagdaýam-a özüň bilýäň. Hawa, harajadam az bolýan, ýöne şonda-da şu oglumyzy Iki göz dört bolsa meň üçin-ä kem boljak däl şu Aşyr. Onda neme edeli? Keýwan. Hä. Ana işiňizde göle dur. Hawa. Şony sataly. Ala gölämi? Hawa, şoň puluna-da oglumyza öýereris. Nähili görýäň şony? Aý, göläni satyp bu gelin alyb-a bolmaýar Aşyr. Men entek seretjeg-ä ala göle. Ha, bolýar onda, bor, bor. Entegem kiçijik-ä ol satyp öýerer ýaly. Edil bir bolmaz. Onda bolýar, bor onda sen. Ol ojarlary ýygnadyňmy ýaňy? Ojarlary ýygnadym, indi aňyrky baýyrda-da ýene ojar bar diýýär, şoňadam bir gün gidip ýygnap, şonam daşamaly. Aýaň Ependiň aýaly näme üçin gelip dur onda? Ependiň aýalymy? Ha. Geç alypdyrlar, gowy süýt berýär, sargal etdim diýýär. Ha. Kaka. How. Şol hälki güleli gürrüňi dowam edeliň-ä. Güleli gürrüňi? Hawa. Aý, gulagyňa hoş ýakyp dur-a seň. Ana, ogluň özi aýdyp otyr. Näme diýip? Göleli gürrüň dowam edeli diýýär. Ýok, göleli gürrüň soň dowam eder, sen entek ýaş bolýaň sen. Göleler köpelsin entek, dokuz bolansoň, on bolansoň öýereris seni. Öýlenmäne howlukma balam. Hä, ýat ýere onda. Beýle öýlenmeýär. Göleli gürrüň soň dowam eder, sende harajat ýagdaýymyz azrak-a. Han çaý içer onda. Han çaý içerli onda. Men şu Aşyr ependiň aýalyň ýanyna baryp gaýdan, ana ýene gelýä-dä. Ana gelýä, ana. Aý, boldy. Iki sagat dagy gürrüň dowam eder. Iki sagat dä howlukma, ol derrew gürrüň etýä-de Bar, gaýtýa bar, bar, gördüň-ä bar, sen. bar. Men baryp derrew gaýdaýyn. Işimiz köp biziň. Ependi aga! Ependi aga! Ependi aga! Ho, ho, ho. Ependi aga! Gohuňyz näme, gohuňyz näme? Ependi aga! Ho! Salowmalik. Salowmalikim Ependi aga! Salowmalikim. Ýagşy ýagdaýlaryňyz? Näme bu buşluk habar getirdiňiz? Ho, ho, gowy ýagdaýlaryň Ependi aga. Gowy. Ependi aga. Bize bar ya size toý aýt diýip ugratdylar. Hawa, aýdymam aýtdyrýarlar. Şeýlemi? Hawa, hawa, şuny atam çapdyrýarlar. Wiý, Ependi aga. Naharam bişirýärler. Hawa, hawa, hawa. Çaýam, çaýam aýnatýarlar. Bolýar how, toý bolsa nahar bişiriler-ä. Hawa. Çaýam aýnadylar. Hawa. Ýöne bar-a how. Hawa. Toý aýtmana maňa. Hä? E, bu iýdiriräk adamy ugradyp bolmadymkanaý aňyrdan? Ba iýdiriräk adam kän toýda. Kän toýda. Kän. Hawa. Olar, olar bar-a. Hawa. Idilräk adama aýtmany ugratdylar-da toýy. Hawa. Şeýlemi? Biz sizi ugratdyk. Hawa, Ependi aga aýt diýip ugratdylar bizi. Hawa, boldy-da, boldy-da. Onda näme, toýa gidibereliň. Nirä? Toýa. Ependi aga, o toýa bir aý maý bar-a. Hawa, wagt kän entek. Wagt kän entek, bir aý wagt Bir bar. aý? Hawa, bir aý. Entek men sizi nirä äkitjegimi näbilýäňiz, how? Aý, barýançak bir aýam bolar-da. Eýlemi? Hawa, entek barmaly toýlamyz kän ýene-de. Aý, Ýör, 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 ýör. Bir aý, bir aýda barýas biz aňry. Wiý, kaka, çaý alyp geleýin. Ýok, otur, otur. Çaý soň içeris. Şeýlemi? Häzir men saňa bar-a, şu peýdaly maslahatlary öwredeýin. Peýdaly. Hawa, şu peýdaly maslahatlary. Hawa. Diňle. Diňledim. Ýöne ýadyňda bek sakla. Bek saklaryn. Hä, ine, şu bergi etjek bolsaň bar-a, öňürtä bergi etme. Bergi etme. Hawa. Bergi etjek bolsaňam bar-a, şu golaý goltumdan alma. Ho, daşrak kowalardan al. Daş kowa. Hawa. Hawa. Şu öz obaňdan alma. He, goňşy obaňdan al. A bolmasa üstüňe geler durarlar. He, men saňa şu maslahat şu. Hawa. Wiý, kakasy ol-a saňa degişli ekeni. Wiý. Ana seň algydarlaň üstüňe gelip dur. A geçip gitdi olar. Şeýlemi? Hawa. Hä, bolýa. Ýene bir peýdaly maslahat. Hawa. Onsoňam bar-a, şu jaý saljak bolsaň, öňürti guýy gazmaly. Guýy. Guýy. Hawa. Onuň şo taý gazýaň, süýji suw çyksa. Süýji suw çyksa. Onuň şo taýyn jaý salybermeli. Hawa. Hawa. Hä. Ýöne şo taýdan ajy suw çyksa-da. Hawa. Onda-da salybermeli. Wiý, ajam bolsamy? Hawa, salybermeli. Ajy çyksa-da. Ajy-a ol. Ýok, ajam bolsa salybermeli. Wiý. Ýöne bar-a, Hawa. ajy çyksa. Jaý salýaň, ýöne suwy soň başga ýerden getirmeli bolýaň-da. Hä, başga ýerden. Hawa. Hä, düşündim, düşündim. Onsoň Hawa. ýene bir peýdaly maslahat. Ýene-de. Hawa. Hawa. Şu horazyň on gezek gygyran sesinden, on gezek gygyran sesinden bir budy gowy. Kakasy, sen dogry aýdýaň. Hawa. Onsoňam şu irden turup peje ot ýakaňda, şakyrdatmajak bol. Hä, näme bolýa? Ol, Meni ukudan oýarýaň. Senimi? Hawa, bimaza etýäň. Şakyrdaman, usullyk bilen baryp ýak. Boldy, kakasy, boldy. Gaty dogry aýtýaň. Düşündiň dämi? Düşündim, düşündim. Şu asmanda görünýän zatlaryň haýsy boljak diýseler näme diýersiň? Men bar-a, men. Hä. Bulut. Bulut? Hawa. Ýok, bulut bolma. Hä? Ol sähel bir zat bolsa soň seni bahana eder ýörerler. Hä, şeýlemi? Hawa. Gaty dogry kakasy. Düşündiňmi? Düşündim, düşündim. Ýör indi çaý içäýeli. Şeýdäýelimi? Hawa. Ýör kakasy. Ýör. Essalamualeýkum Bella. Ay, ay. Ay, Efendi aga. Sen näme gözleýäňiz-aý? Sen näme gözleýäň? Waý. Oho, men iňňe ýitirdim. Nirde ýitirdiň iňňäni? Iňňe, iňňe. Nirde? Iňňänimi? Hawa. Iňňäni. Iňňäni bir öýüň içinde ýitirdim. Oho, onda öýüňde gözlemeli näme Ependi aga? Oho, öýüň içi garaňky-ow. Şoň üçin daşardan gözläp. Öýüň içi garaňky diýdi-le, hä? Aý, ho-ol ýagty ýerden. Gözle, gözle, aňyrraklarynam gözle, aý, ho ýagtyrak ýerlerini. Boldy, boldy, boldy. Jüp basan aýajyklaryňdan, Wah, goýun sagmaga çykan deý, Çör basan aýajyklaryňdan, Ogulbeg haý, Ogulbeg haý, Dünýämiň göwheri. Heý, ýagşam bir üstünden güldük aýdýan-ä. Ow, masgara bolduk-ow, ýigitler, masgara bolduk. Birinji gezek däl-ä, how, öňem göre-göre gelýäs. Eý, şony kim tapdy aslynda? Şo pikiri kim tapdy? Ine şi. Kim şoň üstünden güleli Şu tapdy. Şu tapdy. Sen men tapdym-aý. Sen Men tapdyňmy, tapdym, sen sen? tapdyň. Ýok, ine şu tapdy. Menmi? Senmi? Men näl-ow? Hä? Men tapdym-la ýo. Ýok, şol dördümizden birimiz-ä tapdyk öz-ä. Hawa, birimiz-ä tapdyk. Näme şu taýda başga adam barmy bizden başga? Bolmanda birimiz tapanymyz belli-laý. Weý! Hawa. Kelläme bir zat geldi. Hawa, näme zat? Ýöne özümiz oýnadyp ýörüs. Güleliydik, gülüp bilmedik. Hawa. Bilmedik. Indi mende bir teklip bar. Hawa. Gorkuzalyň. Epen aga zatdan gorkýamaý. Hawa-laý, gorkuzalyň. Muny nirden tap? Nä sen gorksaň? Hawa-laý, nädip gorkuzjak-ow? Gorkýamsyň owsa, gorkýamsyň? Nämeden gorkýamsyň? Nämeden? Gaplaňdan. Hana öňünem gaplaň arlapdyr ol. Bir hepdeläp öýünden çykmandyr-ow. Eý, gaplaň arlapdyrmy? Hawa. Ýok, o gaplaň däl-leý, olam pişik eken-leý. Eý, eý, nätdiň eý? Ependi aga şondan gorkakmy? Gorkak diýerler-ow. Gelin onda gorkuzalyň-da-how. Gördüňmi, tapan bolsumy? Hawa, hawa. Gaplaň bolýar. Arlaýas. Arlaýas. Aý, sen-ä arlamagyň-ow. Sen inçe arlaýaň-laý. Hawa-laý. Bolýa. Ýok, arlamany özümiz oňar. Ependi aga şu gün näçe, haçan giderkä goýna? Bilemok. Bilemok. Şoň bar, goýna gitýän wagty gabat. Haw. Gelýär. Gelýär. Hany gelýär. Ýuwaşrak otur. Ýör, ýör, ýör. Berekella. Kelle var şunda. Meni Ölüm ölüm ölçüm var. Şaka bolun re, şaka bolun re. Kata orada, kata. Ne var ey? Ne var ey? Ay, ay ýagşam bir gorkuzjak ekeniňiz-ow. Ay gorkuzjak adamyňyzam tapdyňyz ay. Ay dogry dar ay walla. Ýigitler. Hawa. Ay siz-ä bu ylgap-ylgap ýadadyňyz-a. Aý, ara ylgamalam da hawa. Ay tüweleme. Ay gatylgaýaňyz-ow siz-ow. Aý, gatylgatýaň da hawa Ependi. Ay ýigitler. Ay ýadan bolsaňyz bara. Häzir men size şu tüňçäň çaýyny bereýin, hä? Hawa. Ýa taňkaň çaýyny içjekmi, ýa tüňçäň çaýyny içjekmi? Çaý berseň bolýar Ependi. Içeris, çaý Hä? berseň. Çaý berseň Hä, içeris. çaý içersiňiz bara. Ýadawlygyňyz bara, zym zyýat bolar gider. Bol, senem bir onda aýdyma hiňlenip ber Ependi. Aýdym saz edip bir çaý içelim. Hawa, aýdym Hany edelim. diňle onda. Gel. Diňle. Hany. Ocar odunu çapılsa Odu çalaca yakılsa Tirsege ýassyk tapylsa şonna süýji taňkaň çaýy şonna süýji tüňçäň çaýy Tirsege ýassyk tapylsa şonna süýji tüňçäň çaýy şonna süýji taňkaň çaýy Derle derle taňkaň çaýy gürle dörle tüňçäň çaýy Taňkaň çaýyny sowatma Atym çaýyny kem etme Türden daşa gitmän içseň süýji taňkaň çaý içseň süýji tüňçäň çaýy Sürüden daşa gitmän içseň süýji tüňçäň çaýy içseň süýji taňkaň çaýy Derle derle taňkaň çaýy gürle dörle tüňçäň çaýy Ay derläp içseň derdiň çykar Guşlaň owazy hoş ýakar Ýolbarsym sürüni bakar Ýolbars Derle derle taňkaň çaýy gürle dörle taňkaň çaýy Ýolbarsym sürüni bakar derle derle taňkaň çaýy derle derle tüňçäň çaýy Gürle dörle tüňçäň çaýy derle derle taňkaň çaýy Çöl ýerde zähmet çekeňde. Kölegä baryp ýeteňde süýji bolýa taňkaň çaýy bal bolýala tüňçäň çaýy. Kölegä baryp ýeteňde süýji bolýa tüňçäň çaýy bal bolýala taňkaň çaýy. Derle derle tüňçäň çaýy gürle derle taňkaň çaýy. Derle derle taňkaň çaýy.